Hormatly dinleyijiler, habarlar günnöligimizde Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa ýurtlary boýunça synçysy Bruce Panner'in Türkmenistan Taliban bilen topuky gepleşýär. Aşgabat Ýewropa gaz satmaly dälmi diýen atlan çap edilen syny bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredowyň 30-31 oktyabr aralygyna Kabula gelip Talibanyň geçiş hökümeti bilen geçiren gepleşikleriniň esas temasy Owganistanyň we Pakistanyň üstünden Hindistany tebii gaz geçirjesini gurmak baradaky taslamany, topuk geçirjesini durmuşa geçirmek barada boldy. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 15 ýyl häkimiýet başyna geleli bäri topuk taslamasyny durmuşa geçirmegi maksat edinýär. Emma muňa derek awtoritar dolandyrjynyň ünsü ogurly ahyrda bolşundan has gowy görnýän Ýewropa wagtlaryna transkadar geçirjisi taslamasyny gönükse has bähwitli boljagy meňdýär. Beýleki wagtlarlar bilen baglanşdyrýan geçirjileri bolman soň dünýä wagtlaryna ýokarlanan rekord gaz wakatynyň bu gedekki mögsümi hem Türkmenistanyň soňa geçýär. Bu yer ýüzünde gaz gorlarynyň suwd edilen möçberleri boýunça 4-nji orunda durýan we nagt pula zar, ilaty garyp düşen Aşgabat üçin gaty aýyp bolup görünýär. Meredow Talibanyň Daşary işler ministri wezipesini ýerine ýetirji Amirhan Muttaqy, premier ministriň ornasary wezipesini ýerine ýetirýän Abdulsalam Hanafi we Gorunmak ministriniň wezipesini ýerine ýetirji merhum Taliban lideri Molla Omaryň ogly Mawla Muhammed Yaqub da bilen uçdy. Resmiýetiň duşuklarynyň gün tertibindäki baş mesele Muttakynyň Meredow bilen duşuşy arada aýdyşýaly topuk, demir ýol we elektrik ýaly möhüm meselelerden ibarat boldy. Topuk taslamasynyň howpsuzlygyny üpjün etmekde men göni jogapkarçylyk çekýärmi we biz bu milli taslamanyň durmuşa geçirilmek üçin islenlik pidany bermäge ýaýdanmar diýip Yaqub öz Twitter hasabyna ýazdy. Topuk Türkmen resmiýetleri üçin Owganistanyň öňkü prezidenti Ashraf Ghani'niň hökümeti, ondan öňki prezident Hamid Karzaýyň hökümeti we 1990-njy ýyllaryň aýagyna haçan ýurt dolandyrýan wagtyna Taliban wekilleri bilen duşanyny we gepleşik geçirenine möhüm mesele boldy. Owgan hökümeti topuk geçirjesini gurmak üçin takminan 7000 eskerden ibarat ýürüýte güýç döretmegi 2010-njy ýyldan bäri wada berýärdi. Hatta Taliban hem hökümet güýçleri bilen söwgeşýän hem bolsa 2018-nji ýylda topuky goramak wadasyny berdi. Türkmenistanyň gaz ýataklaryndan başlanyp Owganistanyň we Pakistanyň üstü bilen Hindistana çenli 1800 kilometrden gowrak aralyga çekilmeli geçirji eger başa barsa ýylda 33 milliard kubmetr gaz aktyrmagy maksat edinýär. Bu gazdan Pakistan bilen Hindistanyň hersi 14 milliard kubmetr gaz alsa, Owganistan 5 milliard kubmetr gaz almaly. Häzir ýylda ulanýan 200 milyon kubmetrden hem az gaz bilen deňeşdirilenine bu Owganistan üçin ören kän gaz bolar. Mundan başga Meredowyň Taliban wekilleri bilen geçiren soňky duşugyna aýdylmagyna görä Owganistan her ýyl transit töleglerinden hem 500 milyon dollar girdeci gazanar. Emma Meredow 2017-nji ýylyň noýabr aýynda Owganistanyň transit töleglerinden takminan 1 milliard dollar möçberini girdeci aljakdygyny aýdypdy. Hormatly dinleyijiler, bu syny dogrulygyna hepdäniň jemgi gepleşigimizde diňläp bilersiňiz.